Sol 4 buyruk ayet-i kerimenin 4 buyruğunun birlenci buyruğu nämedi? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu sabiru dedi. Ey imanlı benneler, siz menin beren belalarıma sabredin. Yani her hili kıyınçılıklar beren o finak dünyası mi? Şol finak dünyasını näme berse, asman belası mı, yer belası mı, su belası mı, ot belası mı, şoňa meňdeş näme görünmez belalara Allah'dan gelýär. Allah Taala fiňa bizi diýip şol belalara sabretmeklik ana Allah Taala'na we hakyky şükür eden Allah'ın tanan adamın häsiýeti. Allah Taala bu ayet-i kerimeni aýtdy. Peygamber aleyhissalatu vesselam muňa binaen aýdýa, meniň ummatym şeýle bir ummat, üstüne Allah'ın rahmeti inen ummatdır. Meniň ummatym Allah'ın rahmetine duçar bolan ummatdır. Meniň ummatyma ahiretde azap berilmez. Meniň ummatymyň azabı şu dünýäde bolar diýip. Bak, o dünyada azap berilmez, şu dünyada veriler azap diýipdir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem meniň ummatyma. Bu dünýäni kıyamet mahşer gününe dowdy hoduna yakmadylyk üçin şu dünyada o adacık kıyınçılıklar, adacık bir kesellikler mi, bergidarlyk mi, birazcık yoksulluk mi, şuna meňdeş zatlar bilen Allah Taala fiňe eder diýär. O şol kıyınçylygyň netijesinde de kafiye diye, kifaye diye näme? Kıyamatda yakmadylyk üçin. Elbette imanlı adamlaryň gurruna. Hadis devam edýär. Meniň ummatymyň üstüne yer titremeler, zilzileler, yani yer titremeler, belalar, fitneler, ölüşükler geler. Şu azaplar bilen ahiret azabından meniň ummatym gutular diýär. Sadaka Rasulullah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin o hadis-i şerifi. Onun için şeyler düşünceli adamlar bolýar, bir adam kynçylykda bolsa ay lagnata duçar bolan adamda plan haram işe diýýärdiňi görýärmi, lagnata duçar boldy. Doğru haram işeden boldy, haram işin netijesinde Allah Taala bir kynçylyk berýändir. Emma bir adam kynçylykda bolsa, şu adam Allah'ın düşmanyny ip tanamallar. Tertinde Allah Taala şu adamyň feýen soň dowdy hoduna yakmajak bolup şu dünýäde bela berýär. We düşünür, kynçylykda bolsa maňa sygynar, meni köp ýatlarda şeytandan daş durar diýip, benden hersiniň öz ýüregine görä, hersiniň öz niýetine, päline görä, özüne has bolan o Allah'a ayan o belalar, kynçylyklar berip. Onun üçin bir benne belalyk berýärmi, kynçylyklar berýärmi? Käbir iki düşünjeli adamlar bar da, bir adam kynçylykda bolsa, şu adam Allah'ın düşmany diýip düşünýän adamlar bolýar. Allah bela berýär, erwed adam. Ýok. Peygamberler erwed adamdymy da Allah Taala bela berdi. Peygamberler erwed adamdymy da Allah Taala olara kynçylyk berdi. Ýok, feýen adamdy. Fikirlenip görüňe diýe jemaat, wagtlarda eşdiýän soňra Adam aleyhisselamdan Muhammed aleyhisselam bolup geçen peygamberleriň her biriniň bir aýry çeken kynçylyklary bar. Meselem Peygamber aleyhisselam öz agalaryndan ynjady. İsa aleyhisselam bir hil kynçylyk gördü. Musa aleyhisselam bir hil kynçylyk gördü. Yunus aleyhisselam bir hil kynçylyk gördü. Eyyub aleyhisselam bir hil kynçylyk gördü. Davud aleyhisselam, Süleyman aleyhisselam, Nuh aleyhisselam öz oğullaryndan ediyet gördü. Lut aleyhisselam öz kowmundan ediyet gördü. Hersi bir hili belalara çarpıldı. Şu hersi bir meňdeşdädir köpüsi şulaň. Hersi bir hili. Şu ahir zaman ümmet Muhammediye şul bir ibret. Haýsy bela başyna gelsin, tarihi teretdir, şol bela başyna gelen bir peygamber bardyr. Sen etmeli lazım, şol peygamber, şol bela gelenne Allah'a nähil dogurdur diýip, sen şoňa göre terbiýe we ibret almaklyk sen borçun. Gefel bolanda Eyyub aleyhisselam ýa gurtlap ýatypdy. Anzap yatıptı, yara düşüptü en namına. Sabretti, sabrın neticesinde näme? Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Bet hakikatten her bir kynçylygyň ýerinde iki tane gowluk bardyr. Hakikatten her bir kynçylygyň ýerinde iki tane gowluk bardyr. Allah Taala şu ayet-i kerimeni İnşirah surasyny iki gedek tanaýar. Allah bir gedek aýtdy, oturdu dämi? Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Şu bir ayet iki gedek gaýtalaýar. Önemli bir zat. Onun üçin aklymyzy işletmeli. Her bir kynçylygyň ýerinde bir gowluk bar. Tokman bu dünýäde gowluk, bu dünýäde gelmän şo kynçylygyň içine adam ölübem gidip biler. Ol kast edilen gowluk, esas gowluk haçan gelmeli? Esas gowluga biz musulmanlar haçan garaşmaly? Kıyamet mahşer gününde. Hatta meydançasında Peygamber aleyhisselam bolweren pirin awwal gelip sana eýe çykyp, soň Peygamber aleyhisselam, "Ya Rabbi, meniň ummatymdyr şu. iki günäs bar bolsa afwede berdi, Hudaý Taala'dan bizi dilep almatana şefaat şu." Bu Allah Teala'nın rahmet edip cennete koymadı, cennet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem komşulu olmaklık. Bu Allah Teala'nın